Seň işleňem et çaltrak çaýyňy goý, bol çaý içesim gelýär. Eje häzir men anca oglanym gelýär gudaçylar kän bir öwürme oturma. Bar işleňi et. Öwürýän zadyň barmy? Ana gelýä eje. Wah muň ýörän bolşuny. Oturaý. Gyz samsyk bärde otur. Nireden tapdyň bu sölpini? Waý bu läle günlerimi. Ussatjan aga nirde sataşyp ýörsüňiz siz? Gyzyňyz bilen bile bir ýerde işleýäs. Aga men şunça ýyl gyzymy ýekekläp indi saňa ýo ýo saňa berer ýaly gyzym ýok. Biz söýýäs-de bir-birimizi. Söýýän, köýýän, ölýän söze men wapşe ynanamok. Gowusy aýtsana sen aýlygyň näçe? Gyzyňyz meň elimde işleýär, menem şu kärhananyň başlygy. Waý, şeýlemi ýa? Bir kemçiligim bar, bir dört sany elitkam bar, bäş sany maşynym bar. Her bir welaýatda kärhanalarym bar. Gyzyňy alsamam men ýanyňda goýmaryn ony, başga ýerik alyp giderin. Waý meň gyzym gömük naharam bişirip bilenoga. Nahar bişireni gerek däl öýde kiçiräjik kuhnýamda dört sany powurymyz bar nahar bişirýän. Waý waý işlerem edip bilenok. Iş edeni gerek däl üç sany uborşitsamyz bar öýde. Meň gyzyma herem gerek gäle. Waý onda näme gerek? Waý.